Python cemiyetinde Python goýulandyrış teklipleri ýa-da İngilizce Python Enhancement Proposals ýa-da PEP adly birnäçe dokumentler bar. Eger Google'da Python PEP'lerini göz etseňiz ýa-da Python PEP ýazsaňyz python.org sahypasynda şu PEP'lerin ählisini sanasyny görüp bilersiňiz. Gelin şu ýere gysgaça göz aýlaýyn. Ine PEP'ler bärde de her bir PEP'in nomeri we ady bardygyny görüp bilersiňiz. Python programmistleriň arasynda ören meşhur bolany PEP 8. Ol Python kodu üçin stil we formatlaşdyrmak gollanmasydyr. Stil gollanmasy esasan kodumuzy formatlaşdyrmak we stilleşdirmek üçin birnäçe düzgünleri keskitleýän dokumentdir. Eger siz şu konwensiýa eýerseňiz, ýazan koduňuz başga adamlaryň kodu bilen gawat gelir. Inne wagtyňyz bolsa şu PEP 8 resminamasyny okap bilersiňiz. Ýöne eger wagtyňyz bolmasa alad etme. Sebäbi bu kursda men PEP 8-däki esasy bilämeli nokatlary düşündirerim. Bu leksiyada size koduňuzy PEP 8'e laýykly awtomatik formatlama kömek edýän gural öýretjek. Şeýlelikde akyllydy gaýdyp geleliň. Python koduny ýazalyň. X dengdir 1 ýazalyň. Bu ýerde men näwel ütgäne bahadak we ony 1 edeňýär. Eger ütgän ulluklar bilen tanyş däl bolsaňyz alad etme. Indiki bölümde olar barada öwrünersiňiz. Şeýlelik bilen PEP 8'e görä bu kod gelşiksiz hasaplanýar. Sebäbi däp boýunça bu denglik alamatynyň iki tarapyna ýa-da dakmak operatorynyň daşyna boşluk goýmalydyr. Ýangy Python'a başlanyňyz üçin bu düzgünleri bilmeýän bolmagyňyz mümkin. Ýöne alad etmän, bularyň hiç biri de kyn däl. Ýöne ise bular amal etýän guraly, başgaça koduňyzy awtomatik formatlama kömek etýän guraly görkezýän. Gelin muny asyl ýagdaýyna gaýtaryp getirelim. Indi biz buyruk palitrasyna gaýdyp barmaly. Ýadyňyzdamy? Diýmek, ol şu ýerde görnüş menüsiniň aşagynda buyruk palitrasy ýa-da gysgaça Ctrl+Shift+P. Bu ýerde format gözleseňiz, bu buyrugy görüp bilersiňiz. Format dokument. Bu buyrugy ilkinji gezek ýerine ýetireňizde bu ýerde şu habary görersiňiz. Formatlaşdyrjy tapylmady. ýa-da formattyr auto PEP 8 gurnalmady. Şeýlelikde Python koduny formatlama üçin birnäçe gural bar. Iň meşhuru auto PEP 8. Ve bu bizim gurnan Python giňeltmesiniň kodumuzy formatlama üçin ulanýan guraldyr. Gelin muny gurnap görelim. Gülýäli. Indi ýene bir ezek komanda palitrasyny açalyň we format dokument komandasyny ýetirelim. Gördüňizmi? Bu gural kodumuzy awtomatik formatlaýar. Gaty gowy. Gelin başga bir mysala göz aýlalyň. Men başga bir ütgän ulluk irik ılan edip, onu 2, şeýlik hem uzyna atly ütgän ulluk onu da unit price we muňa 3 goýjak. Indi käbir programmistlerde ütgözleri şeýle formatlamak häsiýeti bar. Şonuň üçin olar şu deň alamatlaryň hemmesini bir üstüne içine goýarlar. PEP 8'e göre bu gelşiksiz hasaplanýar. Gelin onu ýene bir gezek kodumuzy formatlaýaly. Bu gaty gowy. Innese bir türü görkezýän. Palitrasyny açyp, her gezek format dokument ýazjak bolsaň biraz wagt alýar. Şonuň üçin ütgeşmeleri ýatda saklanymyzdan soň faýlymyzy awtomatik usulda nädip formatlamalydygyny görkezjek. Ýokarda faýl menüsine ulanjy sazlamалary we soňra sazlamalar ýa-da settings menüsine geçelim. Ve bu ýerde gözle gutusuna format on save gözläliň. Şeýlelikde editor format on save gutusuna tik goýun. Inni app.py gaýdyp geleliň. Men bu setirleň formatyny ütgeçjek. Inni ütgeşmeler ýatda saklanandan soň meniň kodumyň täzeden formatlaşdyrylýandygyny görüp bilersiňiz. Gaty gowy.